turun vakti Sen menen, men senden Dälim armanly Senin tebigatyň Dirägen bagty Öz sözüňden özüň Däliň armanly Aşkyň ýoly jibirli Kim jepali Kime jepalydyr Kime wepali Sana ak ýol garaş ýardy sapali Wepasy bollunda Galyň armanly Aşkyň humaryndan açylyp bilmän Sırlarmy senden ýaşaryp bilmän Umid kuşuma uçurypdym men Armansyzym bugun bollum armanly Ýadyňdamy garaş diýipdiň maňa Boyun görkün başım Kurwany saňa Geceler arzulap yeterdim bana Enne gam mussadın Enne gam